الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله مولانا العظيم درودي عدد هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhirdi aýşy Hudanyň rahmeti bolsun damadym Anyň awladyga ashabyga ham. Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýän yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin musulman biraderler bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we sirati Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 215-lenji bagşy 215-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bu dersimiziň mowzugy-ynwany Gazwaýy Tabukyň ihtitamy wakyalary barasynda. Gablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem takryban 2 aýlap Gazwaýy Tabukda jihad edip, musafir bolup, ýoluň teklif-u muşakgatlaryny tartyp, Perwerdigarymyzyň fazl-u ihsany we lutf-u keremi mana şul Şaban aýynda, şul Şaban aý ki Ramazan aýdan owalky aý, şul aýyň ahyrky taryhlarynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 30 müň sahabaý kiramlar bilen fathu nusratu kamýaplyk kesp edip, Imperatory Rumga şikest berip, Saltanaty Aly Gassanga şikest berip, Salimin u Ganimin hoşluk bilen Perwerdigarymyzyň haýr u bereketleri bilen Medine-i Münewwerege wapas geldiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Kablan eşitdiňiz ki Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Adaty şerifeleri sünnet-i seniýe-i Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şuldy ki, uzak sapardan gelseler, Owwal bilen Mesjidi Nebewige baryp iki rekat namaz şükrana. Iki rekat namazy nefil okuyurdylar. We ondan soň kowmy-hyşlara duşup, soň öz öýlerine barýardylar, Subhanallah diýen owazy bilen. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Gazweýe Tabukdan Rüju edip gelenden soň, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Mesjid-i Nebewige geldiler we iki rekat namaz okydylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge galan garry moýsefit babalar, çolagu, maýybu, zaýyplar ki, olaryň üstüne jihad farz dälse, Bular Pygamberimize göreli, duşaly, salamlaşaly diýip, Mesjid-i Nebewige geldiler. Munafykynlaryň jemaaty bularam galypdylar bu gazwadan, gerçi olarda hiç bir uzur ýokdy. Syhaty barabardy, daraýysy barabardy, sawarysy, harj-u masaryflary barabardy. Lekin bular inkar edip, bularynyň öz nafarmanlyk edip, buguzu adawat edip bularynyň özi galypdylar Gazway Tabukdan. Bular öz ortalarynda aýdyşlary ki, näder? Bular hu hiç haýsynyň burny ganaman sihet salamat geldi, indi bizlerge bizlerge jeza berse näder? Bular aýtdylar ki, ýörüň baryp her haýsymyz öz huzurlarymyzy aýdar, kabul edaýarlar, kasam içer. Maksat bir kanaat berip duşy gaýtmasak, bizleriň günümiz kyn bolar diýdi. Munafyklaram bular hem geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna mazuret dilemäne. Siwaý mazurinlerden we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özüniň goýup giden birnäçe neferleri ki, Medinäniň bazy mesuliýeti üçin goýup gidipdiler, şolardan başga Bagaýry uzur musulmanlardan hiç kim galmapdy. Syrf üç nefer Bu üç neferiň özi wakyýy musulmandy. Ka'b ibn Malik, Murara bin Rabi' Hilal ibn Umayya üç nefer muhlis sahabasy, lekin bular ernewlik edip, biperwalyk edip galyp gidipdiler. Bul üç neferem bardy galanlaryň içinde. Amma başga bagaýry uzur hiç galan nefer ýokdy. Hemmesi Semi'na we ata'na, eşitdik we itaat etdik diýşip, tamamy karubarlaryny goýdular. Biçip oturan mahsulatlaryny goýdular. Biçip oturan hurmalaryny taşlap gitdiler. Bugdaý we arpa tamamy hasylatlar iki ýetip durdy, hemmesini taşlap gelipdiler. Subhanallah diýen bawajy bilen. Hazreti Abu Zer radıyallahu taala anhu bir celil kadyr sahaba peygamberlerimizin has dostlaryndan bolýar. Bular rivayet ediyorlar ki Gazwe-i Tabuka gitjek pillasynda meniň bir arryk düýäm bar ki ýola ýarajak däldi diýýär, mundan uzak ýola diýýär. Soň meniň göwnüme geldi diýer ki, şuny bir bir hepde on gün arpa berip, ýagşy iým berip, bir azajyk kuwwatlandyraýyn. Soň pygamberimiziň yzyndan ýetip bararyn diýip, galdym diýýär. Bir hepde on gün bul aty düýäni bakdym diýer. Amma düýäniň özi bir hepde on gün bakan bilen onça ýola ýarar ýanak bolmady diýer. Köp hem kuwwat eken, zaýyf ekeni. Soň Abu Zer radıyallahu anhu aýtýar ki, Bul suwarymy alyp gitsem, ha bul düýämi ýolda öler, başyma derdi ser bolar. Düýäm durubersin. Eger men gitmesem, Allah we onuň Resuly menden naraz bolar. Kyýamat gün näme jogap aýdaryn? Kalbymda şul derd-u gam peýda boldy. Pendetime jemläp daňyp öz arkama alyp pyýada hereket etdim diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellem gazwa Tabuka, makamy Tabuka, mantykay Tabuka ýetişipdiler. Hazreti Abu Zer radıyallahu taala anhu olar baryp jaýba jaý bolandan soň bir näçe gün yzda ýetip bardylar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem sahaba-i kiramlara aýtdy ki, bir ýekeje nefer görünýär. Ol kimkä sahabalar garaşdylar, hiç haýsy tanymadylar. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem tanydylar. Aýtdylar ki, Abu Zer bolamasaň diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Belent awaz aýtdy, subhanallah. Haý Abu Zer diýdi. Ýekeje gelýärsiň, ýekeje zindelik edersiň, ýekeje wafat edersiň, kyýamat gününde ýekeje kabyrdan bir alaýda bir mantykada ýekeje özüň turarsyň diýdi. Subhanallah diýip bahawazy bir. Allah subhanahu wa taala pygamberlerimize Hazreti Abu Zer barada mana şol Peşingöýligi Pygamberlerimiziň kalbyna talkyn etdi ki, şul sahabaň ýekeje geldi we aýanda-da ýekeje zindelik etmeli. Wafat eden pille ýekeje wafat etmeli ki, hiç kim onuň ýanynda bir ýuwar ýana kowmy garyndaşy enagasy bolmaýar. Amma ýüreginde yhlasy barlygy sebäpli Allah Taala özi ýetirer. Kyýamat gün galan pilläsinde hem şol meýdandan ýekeje özi galmaly. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şu hadisi mübarekany Hazreti Abu Zer radiyallahu anh barada ýekeje baran pillälerinde aýtdylar. Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Abu Zer bardy. Pygamberlerimiz bu hadisi aýtdylar. Soradylar, Näme üçin galdyň? Ýa Resulallah, size hem bir arryk, ýola ýaramaz ýa zyýan bardy, şuňa bir garaşyp, gözleşip, soň muny gideýin, ýetişip bararyn diýip, garaşdym, gözleşdim, amma düýäm ýaramady, pyýada gaýtdym, pellekimi arkama alyp diýdi. Bir aýlyk masapa pyýada ýöräp bardylar, subhanallah diýip awazy bilen. Ana muňa yşk diýilýär, muňa muhabbet diýilýär, muňa kurbani diýilýär, muňa musulmançylyk diýilýär, muňa fidakarlyk we wepadarlyk diýilýär, subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem haklaryna dua etdiler ki, Allah Taala seniň bul pyýada gelen yhlaslaryň öz dergahynda kabul aýlandyrsyn diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Abu Zer radıyallahu ta'ala anhu Peygamberlerimiz vefat edenden soň Hazreti Ömer radıyallahu anhu'nun zamanasynda hiç mantykada durasy gelmedi. Hazreti Ömer radıyallahu anhu'nun meşweresi bilen Rabze diýen mantyka düýelerini alyp şo ýere göçüp gitdiler, şo ýerde ýekeje düýelerini garaşdyryp, gözleşdirip şol bir Rabze diýen mantykada şo ýerde ýekeje özi kamiller bilen zindelik etýärdi, bir neferem hemsaýa o ýerde ýokdy. Pygamberlerimiziň dünýadan gidenine ýüregi Teň bolup, gamgyn we perişan bolup bularynyň özi mantykany goýup baryp, bularynyň özi Rabza diýen mantykasy çöle göçüpdiler. Şo ýerde zindelik edip ýördiler. Bularyň özi şo ýerde wepat etdiler. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bulara hoş habarlyklary beripdi. Perwerdigarymyzyň habar bermekligi bilen bular wepat etjek wagtlarynda Famililaryna aýtdylar ki, bir zat taýýarlap goýuň. Famililary agladylar. Aýtdylar ki, Abu Zar, sen ýekeje görä göçüp gelip kança wagtdan bäri musafir bolup ýekeje oturdyň. Sen wepat etseň, seniň kabryň kim gazar? Seniň perzendiň ýok. Seniň ahli-awladyň, kowumyň, inagaň ýok. Seni kim gusul bererkä? Seni kim defin ederkä? Aýtdy ki, eý meniň famillarym, war-hata bolmaň, gamgyn bolmaň. Meniň Habibim, meniň dostum maňa habar berdi ki, sen ýekeje zindelik edersiň, sen ýekeje wafat edersiň, ýekeje kyýamat gün çykarsyň öz kabryňdan, amma bir jemaat. meniň sahabalarymdan, Allanyň dostlaryndan seniň jenazaňy okyrlar we seni ehtiram bilen defn ederler diýip aýdypdy diýdi. Subhanallah diýip awaz. Şol jähetden wagty ki men wafat etsem, meniň jenazamy işikden çykaryp ýoluň üstünde goýuň. Allah Taalanyň fazly bilen ýuwjak nefer, jenazamy okyjak nefer, gömjek neferler özleri tapylar diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Amma ol gelýän neferler musafir bolmaly. Şol jähetden olarga bir taam taýýarlap goýuňlar. Olar bu hyzmatlary edenden soň garnyny doýrup gitsinler diýdiler. Şul wesýeti edenden soň olardan özi wafat etdi. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu ta'ala anhu hac edip, bularyň öz öz ýaranlary bilen gelýärdiler. Rabbi diýen mantykadan öten pilläsi ötjek pilläsinde olar aýtdy ki, Pygamberimiziň habibi Abu Zer Gaffari radıyallahu ta'ala duşup bir dualaryny alyp öteli. Şo ýere bardylar. Görse alynda cenaze dur. Ahliyeler aglap aýtdy ki, Abu Zer wafat etdi. We munuň özi rakam nesihet etdi ki, meniň cenazamy çykaryp goýuň. Seren gapdalyna Gömjek adam, okyjak adam tapylar diýip aýtdy. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhu öz hem diwanlar ýaranlary bilen bularyň özi köp izzet we ehtiram bilen, hyzmat bilen, fidakarlyk wefadarlyk bilen teklif we zahmetlerini berdaşt edip, tamamy tejhizu, tekfinu, namazy jenazalaryny okyp, ýagşyjalap bularyny defn edip, ondan soň bularynyň özi Medine-i Münewwerege tarap hereket etdiler, Subhanallah diýip awazy bilen. Her kim iki pygamberiň duasyny alsa, her kim iki ýüreginde ihlas bolsa, her kimiň ýüreginde lillahiýet bolsa, her kimiň ýüreginde takwa bolsa, hiç pillasynda onuň meýit we jenazasy meýdanda galmaýar, Subhanallah diýip awazy bilen. Ana bu Hazreti Abu Zer Gaffari radıyallahu ta'ala aziz kowumlar ki bularyň özi hem şu gazwa-i Tabukda izrakda ýetişip bardylar. We ondan başga ýene bir sahaba Hazreti Abu Haýsuma radıyallahu ta'ala anhu mutawajjih boluň. Hazreti Abu Haýsuma radıyallahu ta'ala anhu aýtýarlar ki meniň daýaw düýämem bardy diýer. Amma göwnüme geldi ki gel Pygamberlerimiz hem diwanlar gidibersin diýen daýaw. Soňrak ýetişerin. Yzyndan bir näçe gün soňrak barsamam ýetişerin. Birazrak wagt oldu zatlarymy serişde bereýin. Şo diýip galdym diýer. Bir gün hawa gaty yssydy diýe mutawajjy boluň. Hawa gaty yssydy. Bir harhana gurşapdym diýer. Günortanyň wagtynda aýalym şol kepbäniň karhananyň üstüne getirip suw sepdi diýýär. Suw sepip, aşagyna düşek ýazyp, taam taýýarlady diýýär. Maňa aýtdy ki, baryň salkynja ýere, ol bu işleri halas edip bolup otyrdym günortan wagtynda diýýär. Nan taýýarladym. Düşegiňizi ýazdym. Saýada ýer gurşadym. Karhananyň üstüne suw sepdim. Baryň bir garnyňyzy doýuryň diýip aýtdy diýýär. Wagty ki geldim. Şol karhananyň aşagynda oturdym, suwlar jübkükläp damyp otyr. Ýagşyja howanyň özi öwüsdi diýýär. Salkynja ýer, köp ýüregime neşäme oturdy diýýär. Tamam aýalym alyma getirip goýdy diýýär. Birden Pygamberimiz ýadyma düşdi diýer ki, Hança hepdeler boldy mahbub Pygamberim, bul howanyň yssysynda, bul günüň hararatynda köýüp bişip 30 müň hemdiwarlarym bilen bir aýlyk masafaga jihada gitdi. Eý Abu Haýsama, seniň hany gaýraty imanyň ki seniň özüň aýalyň bilen bir ýerde, karhananyň aşagynda, salkynja ýerde mulaýymja nan iýip, Ölüp aýşyny orta otyrsyň diýip ýüregime bir hasra geldi diýýär. Nan damagymdan ötmedi diýýär. Nan ýesim gelmedi diýýär. Subhanallah diýip awazy beren. Aýalym aýtdym diýýär ki, aýalym tizräk meniň düýämi taýýarla. Meniň zadu rahilamy taýýarla. Maňa bul saýanyň özi haram ta wagty ki, mahbub pygamberim Muhammedur Rasulullanyň ýanyna ýetişip, bile jihad edip onuň duasyny almasam maňa bul saýa haram diýip aýtdyk diýýär. Subhanallah diýip awazy beren. Bolsa aziz kowumlar sahabalaryň gaýraty. Eger. Bir az-maz saw hata bolup yzda galan bolarsaň mana şu rakam jürat etýärsiler. Şu rakam gaýrat etýärsiler. Fawran Alymdaky nany çala iýip jaýymdan turdum dänigim diýr. Şu güneşanyň yssysynda düýämi taýýarladyp, zadurahylarymy ýükläp hereket etdim diýr. Häli Pygamberimiz Meýdany Tabuka ýetmänkä düýämi çapdyryp yzyndan ýetip aldym diýýär, Subhanallah diýip awazy bilen. Sahabalar aýtdylar ki, Ýa Resulallah yzdan bir nefer düýesini çapdyryp gelýär diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar diýer ki, Pygamberlerimiz garap aýtdylar ki, Abu Haýsama bolamasaň diýdi, Subhanallah diýip awazy belent. Belent awazy Subhanallah. Pygamberlerimiz şo diýip sahabalarla kimka, kim dälka? Pygamberlerimiz aýtdy ki, Abu Haýsama bolamasaň, şo diýip duran tyllasynda bular düýesini çapdyryp ýetirip ýetip bardylar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna ýetişdiler. Pygamberlerimizi gujaklap aldylar. Aýtdylar ki, Ýa Resulallah, mana şu rakam bolup durup gaýtdym jaýymdan diýdi. Pygamberimiz aýtdy ki, Allah seniň yhlasyňy kabul etsin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Eger galan bolarsaň halak bolarsyň diýdi. Eger Allah'ın farizasyny terk eden bolarsaň, eger şu saýalar aýşu işrete meşgul we masruf bolup, naferman bolarsaň dünýä we ahyretde, şakiýu tabahu berbat bolarsyň diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýip awazy bilen. Pygamberimiz dua etdiler Abu Haýsumanyň hakyna. Bular hem baryp goşuldy. Ana şu iki nefer ýolda goşuldylar. Başga hem birnäçe ýollarda Pygamberimiz barandan soň ýüregine bir hasret düşüp, dyk galyp, ýüreginde iman joşuran sahabalar baryp goşuldylar. Amma üç nefer bular gaty sustluk etdiler. Ýaňky atlaryny ki beýan etdim. Gerçi ýüreklerinde zerre barabar nifak ýokdy bularyň. Bular şu sustlugu, tembelligu, biparwalyk sebäpli galypdy. Allah Taala bu dünýäde olaryň ras aýdanlygy sebäpli Şul dünýada olaryň jezasyny berip, olaryň tobalaryny kabul etdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. 50 günläp, 50 günläp paýgamberlerimiz olara gep goşmady. Tamamy Medinedäki sahabalary, ilagalary hemmesine aýtdy ki, hemmäňiz eraz ediňler. Biriňiz gep goşmaňlar. Salam berse salamyny almaňlar ki, Allah aýtdy ki, bularyň salamyny almaň diýip aýtdy. Allah nejat bersin, amin diýiň bawazy bilen. Birnäçe gün ötenden soň Pygamberlerimiz habar etdi ki, baryp aýallaryna aýdyň, aýallaryna atasyny gaýyrsyp gaýtsyn diýdi. Allah ijaza beren ýok aýallarynyň ýanyna barmana diýdi. Amma bular sadakatdan iş aldylar. Gün daşdan aglaýardylar. Munuň wakyýasyny soň ma tefsir beýan ederis. 50 günden soň tobasy kabul boldy. Subhanallah diýip awazy bilen. Amma bulardan başga Bir azrak münafykynlar iki galypdy. Bular hiç uzry ýokdy. Hiç müşkülem ýokdy. Pygamberlerimiz gelip Mescid-i Nebewide mulakat edip oturan pyllasynda bular gelip ýalan geplediler. Amma Allah Subhanahu wa Taala bul münafyklar gelip mazeret dilemezden owal ýolda pygamberlerimize bir näçe aýatlar nazil etdi mutawajjih boluň. Mana bir aýat-y şerifeler Şol biuzur, biperwa, bugzu adawat üçin serkeş we nafermanlyk bilen galan munafyklar barada bu aýat-y şerifede Allah subhanahu wa taala nazil etdi mutawajjih boluň. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýa'teziruna ileýkum iza rajatum ileýhim. Eý meniň mahbub pygamberim we meniň pygamberimiň sahabalary! Sizler wagtyky gazwa-i Tabukdan ruju edip wapas Medinä barsaňyz, sizleriň ýanyňyzda sizleri hoş etmeklik üçin pes ýene sizlerge goşulyşmaklyk üçin Uzur, mazeret halyk edip gelerler sizleriň ýanlaryňyza. Şul munafyklaryň özi sizleriň ýanyňyza gelip mazeret halyk ederler, Walla men kesel bolup galdym. Walla meniň bir zerur işim çykyp galdy. Walla men pelan rakam bir müşkülata giriftar bolup galdym. Sizleriň ýanyňyza gelip uzur pis ederler diýdi. Kul la ta'tadiru. Allah subhanahu wa taala aýtdy ki, aýtgyn olaryň jogabynda eý meniň pygamberim la ta'tadiru. Bul ýalan uzurlaryňyzy maňa aýdyp oturmaň diýip aýt diýdi. Allahu akbar diýiň bawajy bilen. Ýalan uzurlaryňyzy maňa aýdyp oturmaň. Lan nu'mina lekum hergiz sizleriň gepiňize işenmeýän diýip aýt diýdi. Subhanallah diýip wajyp bilen. Hergiz işenmeýän sizleriň gepiňize. Şo diýip aýtdyň diýdi. Kad nabbaanallahu min ahbarikum. Allah maňa habar berdi sizleriň edip ýören işleriňizden diýip aýtgynyň olarga diýdi. Subhanallah diýip wajyp bilen. Sizleriň çataklygyňyzdan, sizleriň mekru firibiňizden, sizleriň mekkarlyk u aýýarlygyňyzdan, sizleriň çäläkligiňizden, sizleriň bigaýratlygyňyzdan, sizleriň munafykatçylygyňyzdan kad nabbaanallahu min ahbarikum. Sizleriň habarlaryňyzy Allah maňa aýdyp berdi diýip olaryň jogabynda aýtgynyň diýdi. Meniň ýanyma gelip ýalan gepläp oturmaň diýip aýdy olara diýdi. Wa sayarallahu amalakum wa rasulahu. Häzir mundan aňyrda hem kynçylyklar bar. Ölinçäňiz Allah Taala ýene hem sizleriň amallaryňyzy görer diýip aýtdy diýdi. We onuň Resuly Men hem tazymda sizleriň aýanda amallaryňyzy hem görer. Gazwa Tabukana ötdi, gitdi. Sizler goşulyşmadyňyz, barmadyňyz, kömekleşmediňiz, hyzmat etmediňiz. Muňa hatda ýalan uzur aýdyp otyrsyňyz. Eý, sizler bu uzury mazratyňyz kabul däl, men işenmeýän diýip aýtgynyň. Lekin aýanda dilleriňizde hem Allah sizleriň amallaryňyzy görer. Onuň paýgamberi görer hem indi näme etýärsiňiz? Summa turadduna ila alimil gaýbi we şahada. Ondan soň sizleriň hemmäňiz red edilersiňiz. Pis edilersiňiz. Alimul gaýbi we şahada. Aşikara we gaýby närseleri bilýän Allanyň öňüne sizler pis bolarsyňyz ki, ýüregiňizdäki gizläp goýan nifaklaryňyzy, şykaklaryňyzy, kineleriňizi, bugz-u adawatlaryňyzy, çalaklyk we aýýarlyklaryňyzy Alla bilip otyr. Onuň huzuryna häli kyýamat gün pis bolarsyňyz diýip aýtgynyň diýdi. Subhanallah diýiň babajylarym. Feýunebbiukum bima kuntum ta'malun. Pes o ýerde Allah habar berer sizlere soň eý munafyklar dünýädäki eden amallaryňyzdan, eden çäläklikleriňizden, eden aýýarlyk we mekkarlyklaryňyzdan o ýerde soň Allah habar berer u jezaý amalyňyzy o ýerde ýetişdirer diýip aýtgynyň eý meniň paýgumberim olarga diýdi. Seniň ýanyňa uzur mazeret dilemäne gelse diýdi. Bazylary has beter çalaklyk etdiler yşandyrjak bolup. Kasam içer diýdi, kasam içsegene yşanar diýdi. Muhammediň ýanyna barasa kasam içer. Abu Bekr, Omar, Osman Sahabalaryň serdarlarynyň ýanyna baryp kasam içeris diýdi bizler. Kasam Allaha. Muşkulat bolup galdyk bolmasa galmaýardyk diýip kasam içeris diýdi. Allah subhanahu wa taala ki kasamyna da yşanmaň diýdi. Allahu akbar diýin wajyp. Kasamyna yşanmaň munafyk adamyň diýdi. Seyahlifuna billahi lekum idan kalbutum. Ankaryp olarynyň özi kasam içerler Allaha. Allany ýatlap kasam içerler sizleri yşandyrjak bolup. Izen kalabtum ileýhim wagty ki sizler gazwa-i Tebukdan dönüp olaryň ýanyna Medinä barsaňyz. Litu'ridu anhum ta ki sizler olary güzeşt ederiňiz ýanak. Bahşiş ederiňiz ýanak, melamat etmeziňiz ýanak, sizleriň ýanyňyza gelip kasam içer eý meniň paýgumberim ol munafyklar diýdi. Fa'aridu anhum Sizler ýüz döndüriň olardan diýdi. Baryň gidiberiň, baryň. Baryň gidiberiň diýip aýdyň, ýüzlerine garamaň olaryň diýdi. Allahu akbar diýiň bawady bilen. Ýüz döndüriň. Olar bilen gepleşjek bolup ýörmäň. Olar bilen hemmejik boljak bolup ýörmäň. Olaryň gepine gulak asjak bolup ýörmäň. Öz hyzmaty dinileriňizi pis alyp gidiň. Fa'aridu anhum innahum rijsun. Olar çatallyk olar diýdi Allah nejat bersin. Çatal olar diýdi. Bir bar nejas, bir bar rijs. Hop mutawajjih boluň. Allah Taala kafirlere, müşriklere aýtýar, nejasun. Innamal müşrikuna nejasun. Müşrikler çatallyk diýär. We munafyklara aýtýar ki, innahum rijsun. Munafyklar hem çatallyk. Lekin arabida rijs diýip, ol çatallyk aýtýar ki, onuň üsti gömülen duran bolsa. Bir ýerde bir nejasat bolsa, üsti ýapylan duran bolsa, ol nejasatda rijs diýilýär, rijs. We bir nejasat bolsa, üsti açyk hemmä görnüp duran bolsa, oňa nejes diýilýär. Müşrikleriň, kafirleriň kafirligi, müşrikligi, Amerikanyň kafirligi, müşrikligi, orusyň kafirligi, müşrikligi hemmä görnüp dur. Oňa Allah nejes diýýär. Amma munafygyň çatallygy, onuň küfri nifagy ýüreginde görünmän dur. Şol jähetden Allah oňa rijs diýdi, Allah nejat bersin. Amin diýiň baba. Bularyň ýüreklerinde görünmän duran çatallyk bar diýdi. Her kim görüp bilen ýok, Allah aýdyp beramasa diýdi. Ýüreginde görünmän duran bir gaty çatallyk bar bularyň ýüreklerinde. Allah ol çatallykdan nejat bersin. Amin diýiň aziz kowumlar. Görünmän duran çatallyk köp gaty çatallyk. Hemmelerimize malum, görünmän duran çatallygyň üstünden her kim basyp bulaşamaly. Her kimiň çatal bolamaly, onuň üstünden baryp, oňa aýagyň degip, onuň üstünde bilmän oturyp, onuň ýanyna baryp gapdalyna bilmän süýkenip, ol çatallyk ýetişamaly, ihtiýat etmeli görünmän duran çatallykdan. Amma görnüp duran çatallygyň ýanyna hiç kim barmaýar. Eteginem jemläp, özünem jemläp, oý bu ýerde çatallyk bar eken, o ýerräkden ötüň diýip gaçyp ötüp gitýär, her kim görýärsiňiz. Haýsy bir ýerde nejasat bolsa, çatallyk bolsa, at eşek diýen bolsa, amma görünmän duran nejasatdan gaty ihtiýat etmeli ki, onuň üstünde bilmän oturyp goýamaly adam. Bilmän käläňi degiramaly, bilmän oňa bulaşamaly, bulaşdyň, hemme ýeriň yşa dolýar, sabahu berbat bolýarsyň, derbeder ukat başar bolýarsyň. Allah subhanahu wa taala munafykynlary gizlenen duran, üsti gömülen duran çatallyk olar, olaryň ýanyna barmaň, olardan eraz ediň diýdi Allah nejat bersin, amin diýiň bawajy bilen. Allah Taala zerre barabar bizleriň kalplarymyzda nifak we şikak goýmasyn. Amin diýiň bawajy bilen. Hemmelerimiziň ýüreklerimizi halis we muhlis, safa süsre imanyň göwher we jöwherini bizleriň kalplarymyzda peýda etsin. Amin diýiň bawajy bilen. Innahum rijsun we ma'wahum cehennem. Hey, hey Allah nejat bersin. Şul münafık halatynda ölüp gidasa, Allahym aýtýar ki, olardan gaçyň! Olaryň barjak ýeri jähennem olar! Sizler bilen jennete barmaýar olar diýip Allah nejat bersin. Amin diýip awaz beriň. Wa ma'wahum jahannam jazaan bima kanu yaksibun. Şul dünýädäki eden çäleklikleri üçin, dünýädäki eden munafykçylyklary üçin, dünýädäki eden mekkarlyk we aýarlyk Aýýarlyklary, galat kesipleri üçin Allah oňa jähennem taýýarlap goýdy. Eý, meniň mahbub pygumberim, olardan eraz etginiň, olaryň ýüzüne garamagynyň, olary abaýlap çykaryp goýbargynyň, olar bilen hemmejüs bolmagynyň sahabalaryňa-dam aýtgynyň ki, munafyklar bilen oturyşmasynlar diýdi. Subhanallah diýiň bawajy bilen. Soň Perwerdigärimiz näme diýdi mutawajjih boluň. Ýahlifuna lekum litardaw anhum. Olar seniň ýanyňa gelip kasam içerler, seni hoş etjek bolup. Seni gaýby bilen ýok. Seniň sahabaň gaýby bilen ýok. Onuň ýüregindäki gepi bilen ýok. Sen aýdarsyň, walla bular kasam içdi. Bular ýagşy adam eken, ýalbardy. Kasam içdi. Ol pahyr elbetde uzry bardyr. Sen-ä ondan razy bolarsyň diýdi. Amma fa in tardaw anhum fa innallaha la ýerda anil kawmil fasikin. Eý meniň mahbub pygamberim, sen munafykdan razy bolsaň, kasamyna ysansaň, seniň sahabaň razy bolsa, kasamyna ysansa, Allah onuň ýüregini bilip dur, Allah razy bolmaýar ondan diýdi. Allah nejat bersin. Amin. Men razy bolmaýan, sen razy bolsaňam diýdi. Men hoş, sen hoş bolsaňam men hoş bolmaýan diýdi. Seniň sahabaň hoş bolsa-da men hoş bolmaýaryn diýdi. Pygamberem hoş bolmaýar munafykdan, lekin bilmän. Gepine yslansa, kasamyna ysanyp. Bilmän, eger seniň özüň ras aýtdyň diýip, ýa bolmasa gel haýry bolsun diýip, sen eger ondan hoş bolup, ony geçip goýbaraňda Allah olary geçmeýär diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýip bawazy bilen. Fe in tarzaw anhum, pes eger sen ondan razy bolsaň, sen ony geçseň, fe innallaha la ýerda anil kawmil fasikin. Allah o rakam naferman fasyk kowumlary geçmiýor, Allah onuň ýüregini bilip otyr diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýiň bawazy bilen. Ana soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem geldiler. Ana şu aýdyşy ýanak, Perwerdigärimiziň habar berişi ýanak dödüp, Gözlerinden ýaş çykaryşyp, gözlerini bile-bilgesi syryşyp, kasam içip, pygamberleriň ýanyna gelip, ýalan gepleri aýtmana başlady. Pygamberlerimiz hemmesini aşak garap oturdylar, çykaryp goýberiberdiler. Ha, bolýa, bolýa gidiberginiň, bolýa gidiberginiň, bolýa gidiberginiň, Allah bilýär sizleriň uzruňyzy, barmy ýa ýokmy? Daşary çykyp begenýärdi ki, walla bizlere gusul haýsy hiç adam diýmedi, sökmedem, bizlere jezadam bermedi. Lekin Allah Taala aýat-y şerifede aýtdy ki, özüm jezaýy amalyna ýetişdirerin diýdi. Ana bular ki, munafyklar pygamberlerimiz gelenden soň şu rakam wakyýalar boldy. Amma üç nefer ki olaryň özi daşarda pillasynda. Hazreti Ka'b ibn Malik aýtýar ki, meniň ýüregime geldi ki, eger meni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eger nämeler ýanak bolsam ýalan geplemýän men biuzur galdym baryp dogrymy aýtjak diýdi. Başga hem diwanlar üç nefer iki gaty bularam baryp dogrusyny aýtdy bular nejat tapdylar. Munuň bir mufassal wakyasy bar inşallah aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis bularyň tobalary nä tarykada kabul boldy. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize sadakatlyk etmekligi nesip etsin amin diýip awaz beren. Sadakatlyk bilen ýüregi päk saklamaklyk bilen, nifak we şikakdan ijtinap etmekligi bilen, lillah fillah Allanyň ýolunda dogrudyr zindelik etmek Allah subhanahu wa taala hemmelerimize nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tawwabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.